Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salati ve etemmut teslimi ala seyyidil mursalin. Muhammedinil meb'us rahmeten lil alemin. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ala men ittaba'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Emma ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين صدق الله العظيم. Başımızın tacı ustadlı, yüzleri nurli, dilleri doğali, hacı dedeli, yürekleri nuru iman bilen yalfıllap duran kıymetli erzişli yiğit dostlarım, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etyen taat ve adatlarınızı, Allah'ın dergahına kaldıryan kollarınızı, açyan ellerinizi, din dünyanızı çiğnetyen hayır dualarınızı Huday Tebarek ve Teala barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala emniyeti, can sağlığı, yurt parahatsılığı, nığmet bolçuluğu başımızdan ayırmasın inşallah. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın 30. celese siretinin içinde bir gecedeki bolyan muhimrak gurrunle Arap taifalardan neçe taifalar, neçe kabileler murtet bolup dinden evurliyerle önkü cahiliyetler ne Hazreti Ebu Bekir Siddiq bunları koşun teyyarliyerligi içinden almal dersleri bilen inşallah hizmetinizde bolar. Huday Tebarek ve Teala aytiyan işyerlerden kabul etsin inşallah. Kad yerteddel arabu fi kulli kabile. Araplardan Resulullah Aleyhisselam vefat edenden sonra neçe taifalı kabilele Beni Esed yali, Gıtfan yali bula ölleri kullen taifaları bilen bile murtet bolup Huday saklasın İslam'dan yüze urlaqadan önkü cahiliyetine uğurlup duran taifalı olupdur. Emme bir topor kabilelerin himmeti şodurşu evurulmani aralarından bir neçe neferle murtet bolollu tafılıptır. Emme Mekke ehli istisna şondan. Mekke ehlinden hiç bir adam murtet bolmandır. Medine-i Munevveren özünden murtet bolon bolmandır. Ya Taif evunca Resulullah Aleyhisselam Hazreti Zeyd bilen gidenine horlan qaydan yeri ola da sonra Müslüman bolýarlar, bula da sabit durupdyrlar evrilmani. Ya Medinek mucavir bolup yaqinnaki taifala kabileler bula da önkü imanına sabit durupdyrlar. Emma Umman, Yemen, uzak yerlerdeki ya belli bir taifalar var. Ola murtet bolup İslam'dan evrilýarlar. Murtet diýdigi bir min ahkamyn bileyliň ýaş dostlar. Adam şu agzyndan çykýan zatlara dikkat etmeliler ha. Hudaý barada, Kur'an barada, din barada, Hudaýyň ayetlari barada bir istihza formada, şuhi formada ya bir niyetin bolup bolmany adam agzyndan çykýan zada bir dikkat etmeli. Geçen hefte mufassal üstünden gurrun edildi. Emma bir murtet adam diýdigi bir adam 50 ýaşaýa, 60 ýaşaýa Hudaý saklasın nauzu billah ondan sonra bir elfazı kufr ağzından çıkarsa yani İslam dairesinden çıksa şıladam 50 yaşına çellim hac eden bolsa namaz okuyan bolsa tamam geceler yatman ağlan bolsa soğav eden bolsun hemme eden emelleri batıl bolýar Hudaý saklasın. Murtet diýdigi dinden ewrilmek diýdigi yani hac eden bolsa şol hacini qaytalamaly. Bizim mezhep başımız İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Yani 50 yaşına çellim neçe gedek hac etipdir, farz haclarını bitiripdir da inni deslap yine de murtet bolandan sonra tövbe edip Allah tövbesini kabul eder. Yine İslam dairesine girye. Emme mundan önçeki eden emellerinin hemmesi İmam Malik bilen İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh batıl bollu diye. Ola adam gaytalap hac etmeli bolýar. Hemme emelleri hiç bollu. Emme İmam Şafii bilen İmam Ahmed ibn Hanbal muctehitli gurrun etipdir ha, muctehitli. Bulay edipdirler şol murtet bol murtet ýagdaýy bilen dünýeden geçse emel batıl bolýar. Ýogsam ýene İslam'a ewrilse Hudaý o sowgaplaryny ýene ewrip berer diýip
İmam Ahmed ibn Hanbal bilen İmam Şafii beýleýär, emma İmam Azam Ebu Hanife bilen İmam Malik bular gat'y aýdypdyrlar, soňa batyl boldy ol adamyň. Gaýtalap hac etmeli bolsa gaýtalap etmeli. Tamam emeller sefirden başlaýar diýip şeýle nauzu billah. Hazrat Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr, Hudaý Taala öz peýgamberini qabz etdi. Yani Resulullah Aleyhisselam'ı dünyadan vefat ettirdi. Şeytan acıp oynamana, merkebine mindirmene, adamlar adaştırmana, şeytan merkebini getirdi, şeytan mindirdi bular diptir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Wallahi la ada'u en uqatila ala emrillah. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aytdyr, wallahi men şol adamlar bilen ölüşmeklikden iyide durmaryn diptir, iyide çekilmerin diptir. Ta Hudaý Taala hak bilen batylyň arasyny açýan şädiýakydany Hazrat Ebu Bekir Siddiq şeýle aýtdy. Şeytan merkebine mindirdi. Şeytan insanyň ozallan uly düşmany, hedefli gelýän düşman şeytan. Bir hedef bilen gelýär. Ol hedefi adamlar bir iman etjek, cehenneme özü bilen akitjek. Şeytan hemişe şeytanın özü daha şeytanı mindiş adamla da bolýar da. Sen yanında gezýän ýoldaşyň seni din dünýäň dargadyp barýan bolsa, seni gaw ýollardan çykaryp barýan bolsa, seni ýoluň gönläpdir da dogry cehenneme garşy akidip barýar da. Şoň ýerine düşseň bilýäň da bir dogry ýola akidenak seni. Şeytan hemişe şeytan bolup gelmeýär, kädi insan şeklinde bolup gelýär. Sana cehennemin yolun gönlü akadan koyuyor. Ya bir adamla var şeytandan da beter oluyor. Näme? Dini kimden alyan? Aqiden kimden alyan? Bir aqidesi bozuk adam şeytandan da beter zarar verip bilýär diye. Behar şeytan ozallan bir hedefli gelýän insanyň düşmany. لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Şeytan aýdypdyr ha Hudaý Taalaga. Men ewlerinden gelerin iptir insanlaň. Ewünden ruberudan gelerin. Ardından gelerin vesves etmeden sirem. Sağlarından gelerin vesves etmeden sirem. Sollarından ne gelerin iptir. Yani dört tarafa aýdypdyr. Ewünden, ardından, sağından, solundan gelerin ve la tecidu aksarahum şakirin. Aksar bendeleň sen şükretýän tapmarsyň dipdir Hudaý Taala. Hey naşükür ederin bendeleň dipdir. İki keplese nämämiz baray bizde hemişe şeýtir kösen piyasa. Şu şükür diýen zady elhamdülillah'ın agıllaryna getirmerin dipdir. Mydam biderek zatlar keplederin dip şeytan yemin edipdir, ant içipdir. Hükmen şunu ederin dipdir. Perişteli yürege awipdir insany. Hudaýa şeytan şyjyr olu düşman bolsa, şeytan insanyň adamyň ewünden gelse, ardyndan vesvese etse, sagyndan gelse, solundan gelse, bir insan, aciz insan, bir biçare insan bir näzir oň şerrinden galmaly. Hudaýa diýakadany perişteli aýdypdyr. Hudaý Taala aýdypdyr. Şeytan dört cehetten gelecek diye akadan aytti. Emme iki yer aytmadı da şeytan. İki yer näme? Bir defan aytmadı, bir de etege aytmadı. Defe Hudaý Taalaň rahmeti benden üstüne yağıyan yeri. Şeytanın rahmetten daş. Ol defeden gelip başarmaya. Çün şeytan rahmetten uzak. Etekten ne gelmerin diye. Şeytanın bir gururu var, kibri var. Şeytan insanyň ayağına yıkılmany, etekden gel vesves etmäni, häzir güneçellimde gururu, tekebbürü, milligi ijada bermeýär diye. Bir etekden yine geljekke. Perişteli aýdypdyr, Hudaýa hemme ýerinden şeytan şeýle vesves etjek bolsa, bir biçare insan adam näme etmeli? Hudaý Taala aýdypdyr. Yere başyny vursa adam, mene Hudaýa garşy ýykylsa, sogaplaryn defa garşyn iyi verse 70 ýyllyk günäsi bolsa da geçerin dipdir. Şeytan her jere oýun bilen gelasyn dipdir. Şeytan her tarapdan gelsin, her jere oýun bilen gelasyn dipdir Hudaý Taala. Başyn secde wuraqydan ya Rab dip men bilen bolsa, defa garşyn Hudaý zikredakydan Allahyň zikrini defa ýollasa 70 ýyllyk günälerde bolsa, 70 ýyl şeytan şonu oýnak geden bolsa da geçerin dipdir Hudaý Taala. Bir de Hudaý Taalaň lütfi. Emme şeytan
Hemişe batıl yollan gelmeyenler ha yaş dostlar. Ey şeytan mesela Kur'an okuyan adama diýmeye da sen Kur'an okuyma, Kur'anyň goý. Namaz okuyana namaz okuyma. Bir yolla bilen gelmeye. Hemişe şeytan batıl yollan gelmeye. Käde hak yollan gelýär sana. Hey sen Kur'an etip okuyuşunda sen ýal Kur'an okuyan barmy käbi? Hey sen günne Hudaý namazda özüň namazlykdan düşmeýän kim öýünde şeýtdir oturýanke? Hey sen ýal adam ýokdur bu mahallelerde. Şeytan hemişe batıl yollan gelmeye, käde hak yollan gelýär. Adam hak yol bilen adaşdyrýar. Şeytanyň hokkosy, hilesi kän. Hazreti Ali radıyallahu anh bir wagt bir Yahudi aýdypdyr da Hazreti Ali'ge, siz de ibadet etýäňiz, biz de ibadetimiz var diýipdir. Emma näzir bolýar, musulmanlar şeytanyň vesvesesi, şeytan vesvese etýär, şeytan mudam musulmanlaryň başynda baýal, şolar adaşdyrjak ýaly, bizi vesvese etmeýär şu şeytan diýipdir. Hazreti Ali aýdypdyr muňa ýurlakadany, ogur da bir zat aljak bolsa, bir harap jaýda gezmeýär diýipdir. Awat ýeriň içinde gezýär bir zat aljak bolup. Harap ýerde zat ýokdugyny ogur da bilýär diýipdir. Siziň yürekleriniz bir harabe yer, şeytan näme iş wagtady diýipdir. Şeytana musulmanlaryň yürekleri awat şu imanyny aljak bolýar diýipdir. Ol ogur da bir garanky harap ýerde gezmeýär, siziň yürekleriniz şözüre diýipdir. Käde ýaş oglanlar hak ýollan gelakydan şeytan vesvese etýändir ha. Ey sen şu namazyň dehret bilen okuýdyňmy ki? Bir ulamalyň birini bir wagt şeýle vesvese etipdir da. Şu men ýa namaz okuýdym, dehretim batdym, ýok etdimi? Ol buzurglar aýdypdyr, ey melun, meni bir yol bilen gelip oýnapdyňmy sen? Namaza sen okuyma diýip başarmadyň baňa diýipdir. Indi sen dehretin barmy ki, ýokmy ki diýip men vesvese atalýanmy? Hi musulman adam dehresiz namaz okuýjakmy? Meni sen allajak bolma diýakdany şeýle şeytanyň vesvesesiniň öwünde durupdyr. Ya bir muamele etýäň da, muamelaň dogry etýäň ha. Ey şu vesvese atalýar, sen dogry etdiňmi ki şu muamelany? Görmäni gowýaly ha. Emme bilahundan soratýar, olahundan soratýar. Näçe nefere eltip duşa. Bir neferden awam adamlaryň işi rahat diýär kitapda. Bir ulamadan soraýan şu meseleni tamam boldy. Ondan tamam idargap durmaly. Sen maraňda näme nazar berilse, şu dogry diýildem, dogry bol. Ondan galany şeytanyň vesveseleri seni şu zatlardan ýadatjak bolýar bemurur. Ey gajidyk da şu vesveseli aýrylmada seni ýadatjak bolýar. Hemişe batylyň üstünden gelmeýär musulman dogullar. Bir wagt diýär şeytanyň ul düşmanlygy da, şeytan forsat tapsa da istifade etjek bolýar ha. Ey dirine düşman nabi. Adam pakir 50 ýaşapdyr, 30 ýaşapdyr, 40 ýaşapdyr, 70 ýaşapdyr. Biz şicat ömrümüz bilen şeytanın öwünde durmak hewere gyn. Bir şeytan galawa adamlar, galawa oýullar geçiren şeytan abi. Hazreti Ademden öňçe ba, Hazreti Adem'in döwründen märik nagat adamlar adaşdyryp gelýän şeytan. Her yerden gelmäň, sen minnisen on nimeni, oň jogaby teýýar o şeytanyň. Hudaýyň özüne sığınakadan şeytanyň şerrinden Allah'a sığınmasaň, oýunyna ökdi ol şeytan. Her yerden, her zaviyeden fırsat tapsa adama gelecek da, bir wagt bir sultanlaryň biri atwamış da, bir atyn gowwarýar. Her kim bir zada bir güýmenýär da, o sultan atlaryna güýmenýän bolmaly, bir akça atwa bolmaly, bir ma'rufmyşdyk. Şol mentegede, şol diyarlarda sultanyň bir awodan aty, geň atwa, sultan şu atyn gowwarýar. Bir adamlaryň birini sultan mahkum etýär, edam bolunmaly. Ol adam fırsatdan istifade etipdir. Şeytan her fırsatdan istifade etýär da. Ol mahkum bolan adam edam bolmaly diýilenne bir fırsatdan istifade etipdir. Eurlaqdan sultana aýdypdyr, ey sultanım diýipdir. Menini dara asmaly bolsa asarsyň diýipdir. Emma men bir tejribem batdy, sen şondan galjak ha. O da näme? Sultanyň atyn gowwarýarlygyn bilaqadan şuna aýdypdy da fırsatdan istifade etjek boldy. Aýonda men kakam pakir maňa öwredipdi, şu atlary usurmak ýolun maňa kakam öwredipdi diýipdir. Sen maňa bir 2 ýyl forsat berseň, sen şu ak gowwarýan atyňma, şonu men usuraýyn diýipdir da. On bir sultan aty gowwarýarlygyny bilýär, ýaman ýerden tutýar. Sultan etdir, "Hey duruň" diýipdir. 2 ýyl maňa wagt berýär diýipdir. Bu adam 2 ýyl forsat alýar, öýüne garşyň gaýtýar. Zenanasa ağlaşdylar, mene edam bolar diýip görýär, gafik ýerik gaýtýar. "Hey, häzir ba wagtymyz" diýär. Ona näzire çykyp gaýtdyň? Aýonda men sultana 2 ýyl çellim
Ha men atı usurarnıydım. Kakam bakir bana şeyle öğretti diýip aýtdym. O zenana çağalara aýdypdyr. Baba nirde sen kakan at saklaýatdy? Sen näme diýip on beýdiýäň? Hi bir at usulny nirde görülýär diýakadan zenana şey diýe. Ol adam aýdypdyr forsatdan istifade etdi. Ay sesiňi çykarmaň. 2 ýyl wagt bar diýipdir. 2 ýyla çellim näme agym dönüm boljak mälimde. Şaýat 2 ýyla çellim sultanyň özi olakon adam. Şaýat 2 ýyla çellim sultanyň özi ölküsün diýipdir. Ay sultan ölmese şaýat aty ölküsün diýipdir 2 ýyla çellim. Ay at ölmese de şaýat men özüm ölkütdim diýipdir. Ay hiç gaýsy bolmasa da ahyrda şaýat aty suradyk näme bilýäňiz diýipdir da. On bir forsatdan istifade etmek. Ay at uçmasa da ahırda 2 ýyl sizin araňyzda bolan adam bolýan ondan soňra ölöründe. Buny ölönümden 2 ýyl degme sizin araňyzda bolaýyn diýipdir. Ay forsatdan istifade etjek şeytan sözüri. İştedde aleyyel harru fi ba'dil asfar. Hazret Abdülkadir Geylani kuddise sirru aýtýar. Bazı seferlemde bir sefere bar ýakem beter kızgın mollu diye. Kızgınlıktan yana, susuzluktan yana adam can vermeni golaýladym diye. Çöl yer, kızgın, düz yerde maňa qyn ýagdaý boldy diye Hazret Abdülkadir Geylani. Birden defeden bir bulut geldi, hava qaralan ýaly boldy, bir sawjak nesim ösmäne durdy. Ay bir halim, kuwatym da bir ýerleşen ýaly boldy diye. Kızgın hava, birden hava sawymana durdy, bir mulaýymlandy. Oham bir ses geldi. Ya Abdülkadir, ana rabbuk. Ey Abdülkadir, men sen Hudaýyň diýakadan bir ses geldi diye. Defami gözledim bir bulutlu asılıp duran ýaly, bir nur ba ýaly. Men sen Hudaýyň, senden öňçäki hiç bir adama halal etmedik zadymy sana halal etdim. Sana hemme zat halal diýip aýtdy. Hazret Abdülkadir Geylani Allah'ın nuru bilen bilipdir. Resulullah aleyhisselam ahir ömrüne çellim. Resulullah aleyhisselam'den şirin bidatla bolmadı. Nezir Abdülkadir Geylani'den şirin din nesk bolmaly. Din menden şirin nezir ütgemeli. Haram zatla maňa halal bolmaly. Ey mel'un şeytan, sen men Rabbim de, sen mel'un şeytan nipdir. Sen mel'un şeytan meni oynajak bolýan dipdir. Şey diýen wagtynda ol bulut birden garalaqydany şeytan şekline wernaqydany hey şeytdir bir 70 nefere azaşdyrdım dipdir. Sen ilmiň bolansaň azmadyň da dipdir. Görüň forsatdan istifade et duha. Ilmiň bolansaň diýip men millige mindirjek bolupdyr da. Hazret Abdülkadir Geylani men ilmim bolanlygy sebepli galmadym sen fitneňden. Men Allah'ın fazly bilen galdym. Men bir ýol bilen de gelip azaşdyrjak bolmady dipdir. Yani şol netijany alyp bilmedik wagtynda yeni forsatdan istifade edip, hay sen ilmiň bolansaň, ha men ilmim matdy, men şeytana allanma diýip, gurura, meniyeti mindirjek bolupdyr, millik getirjek bolupdyr. Men Hudaýyň fazly bilen galdym, ilmim bilen ne diýip, Hazret Abdülkadir Geylani jogabyna şeýle aýtdy, şeytan bir hileli, güýçli bir düşman ozallan. Hazret Ebu Bekir Siddiq şeytan bu adamlar qaytalap bir hilesine öz merkebine mindirdi bu adamlar diýipdir. Hazreti Ebu Said Harraz diýen bir bozorg bar. Ol aýtdy men bir wagt şeytany gördüm diye. Elimdäki asam bilen şeytany vurjak boldum, gaýpden bir ses geldi. Hey sen asaňdan gorkmaly diýdi. Home nämeden gorkýar diýemde, yüreňdäki ba imandan gorkýar. İmanyny güýçlendirseň şeytan zäiflenýär diýip aýtdy. Şeytani adam daşaltmak yolu imanı tegviyet vermektir. Yaş mümin Müslüman doğullu. Qays ibn Haccac diýen muhaddisliň biri Resulullah aleyhisselam'ın hadislerini nakletýän bir Misri muhaddis geçipdir. Ol aýtdy, men derunumdaki, içimdeki şeytan bilen kepleşdim bir wagt diýdi. Yani maňa şeytan seslenakadan men bilen kepleşdi. Dakhaltu fika ve ana mislul jazur. Ey Qaysipdir, men şeytan mulaqadan sen vücuduňa giremde bir olokon düýe ýaly mulaqadan girdim sen vücuduňa diýipdir. Seni eýelenemde sen vücuduňa giremde bir olokon düýe ýaly mulaqadan girdim. Wa ana minkel yawm mislul usfur. Bugun men sen içinde ol düýe ýaly bolup giremden kiçelip meni bir serçe ýaljak et goýdyň, sen meni kiçeltdiň diýipdir. Men şu heykelim olmakla bilen sen meni aziz ettin, zayıf ettin. Meni bir yımrığa sığıyan serçe ýaly daqydan goýdyň sen.
Qultu velime men aýtdym ey näme sebep boldy? Sen bir düýe ýaly şeytan meni kiçeldipdirin diýip Hazreti Qays aýtdym diýe. Ol aýdypdyr mel'un şeytan bizlere ders aşy ýaş dostlar. Sen meni Allah'ın kitabyn mydam gözläp Kur'an okuyan diýipdir. Meni ertdi şo, men tamam etdi diýipdir. Mydam gözün Kur'an'a, dilin Kur'an okuyan meni zowb etdi, tamam etdi, kiçeltdi şo diýipdir. Birde mydam dilinde zikir wa sen diýipdir. Mydam dilinde zikir wa estağfirullah ma, şolu men tamam etdi diýipdir. Ey şin bername diýilýän ha ýaş dostlar. Yani estağfirullah'ni Kur'an-ı Kerim günne bir sefe, iki sefe başardığımızdan yarım para. Şu dilimizi estağfirullah öwrenşdirýän. Eýş eliňe däwir geýilýän tesbihle vardır. Bir rahatçak elinde, meni özüň halwetde oturan wagtynda, tükäninde oturan wagtynda, ya hasa bir maşina minýän, maşinynda goý şonu. Minen wagtynda täm maksadyňa barýançan görersiň 1000 däne, 2000 däne estağfirullah etýän. Şo bolmasa şay gözün görüp dursa şonu tanamaklığına da sebep bolar. Emme bolmasa adam bir bolgusyz zady, bihude zatlary eşitip gitmeli. Ya şoňa meňdeş wagtyň fursatlerden istifade etmeliler ýaş dostlar. Bir şo tesbihle we barmaňa geýle, şon maşinynda goý, şon jübiňde goý. Şola sen hemişe ýadyňa salyp dursun. Şeytany zeýiflendirýän zatmış şo. Şeytan aýtdyryşy sen zikr aýdanda men şu düýe ýaly bolmaklygy bilen meni kiçeldik goýdyň sen ýakadany şeýle aýtýa. Mümin musulman dogalla. Be her hal Hazreti Ebu Bekir Siddiq men nipdir ola bilen ölüşmeklikden galmaryn te hak bilen batıl arasy açylýança. Hazreti Ömer radıyallahu anh aýdypdyr: "Keyfe tuqatilun nas ve kad qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem umirtu an uqatilan nas hatta yaqulu la ilaha illallah." Hazreti Ömer aýdypdyr: "Ey Ebu Bekir Siddiq, sen näme diýäň?" diýipdir. Ola adamla murtet bolly zekat berjekkä diýerler dämi? Ya namaz okuyjekkä diýerler dämi? Bir toforlary la ilaha illallah aýdyp durlar diýipdir. Muhammed Resulullah diýip durlar, ýöne zekat berjekkä diýerler. Hani Resulullah aleyhisselam aýtmadymy? Men adamlar bilen jeng etdim. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýdirmeden şirim. Haýsy bir adamda şu kelime-i tevhid aýtsa, la ilahe illallah aýdyp İslam daýirasyna girse, ola adamlaryň mali, gany, hemmetçegi amanna diýakadan Resulullah aleyhisselam aýtmadym ey Ebu Bekir Siddiq, sen näzire bilen jeng etjek diýip Hazreti Ömer şeýle aýtdy. Hazreti Ebu Bekir Siddiq Hazreti Ömer'in mını aýdan wagtyny aýdypdyr: "Ecebbarun fil jahiliyye, khawwarun fil islam." Ey Ömer, şu kefi sen aýtýanmy diýipdir. Ey Ömer, jahiliyette bir jabbar adam etdiň diýipdir. Bir padişah ýaly adam etdiň. Bir her zadyň üstüne çykýan adam etdiň. Daýaw adam etdiň. Buň islama girende inni murtetleň mugabeline zelil bolup galdyňmy sen? Bu aýtýan zadyň näme ey Ömer diýipdir. Ecebbarun fil jahiliyye, jahiliyette bir jabbar adam bolup, khawwarun fil islam, islamda har boldyňmy sen, zelil boldyňmy sen? Ohamda bir tarihi gurrun aýdypdyr Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Ey şunu hemme ýaş oglanlar, her bir musulman şunu wa faqat şu jumlany öýüne ýazyp goýsa-da, mydam ýüregine ýazyp goýsa-da, mydam diline şunu agzak gelse-de şi İslam nagat izzet aljak. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr: "Eyen qusud-din we ana hayy." Hey Ömer, näme diýäň sen nipdir? Din men diri bolup durakadan din naqis bolup başlasynmy diýipdir. Yani Resulullah aleyhisselam täze dünýeden wefat etdi. Ebu Bekir Siddiq diri bolup duran wagtynda dinini naqis bolup başlasynmy diýipdir. Bir tarapdan birimiz zekat berjekkä diýip dini naqis etsinmi? Bir tarapdan namaz gerekkä diýip dini şeýitdirip ýolup naqis etip başlasynlar. Ebu Bekir Siddiq de diri bolakadan şunu men etdirjekmi diýipdir. Hazreti Ömer Faruk aýtýar: فوالله ما هو إلا أن رأيت الله شرح صدر أبي بكر للقتال فعرفت أنه الحق أخرجه الشيخان. Hazreti Ömer aýtýar: "Wallahi diye Ebu Bekir Siddiq şunu aýdan wagtynda billim Hudaý Taala şun gursagyny açyp durmuşdyk şu zatlardan jirim. Billim Ebu Bekir Siddiq'in ýoly hak. Ey Ebu Bekir Siddiq, sen näme diýsen biz sen ardyňda diýakydany." Hazreti Ömer şeýle aýtýar. Hazreti Ebu Bekir Siddiq Medineň döwründäki İslamda sabit galallara
adam iverttir hemmesine. Gıfar diýen tayfa, Muzeyne diýen tayfa, Eşca' diýen tayfa, Juhayne diýen tayfa, Ka'b diýen tayfalar ki İslamda sabit galanlar. Olara Hazret Ebu Bekir Siddiq cihat bilen ehli riddetli bilen cihad etmeklige emredip haber iverttir. O tayfalada hemmeti Hazret Ebu Bekir Siddiq'ın sözüne lebbeyk diýakadan Medine'ye garşyn gelip Medine'ni bir doldurupdyrlar İslam'ın leşkeri. Hatta fakat bir tayfadan gelellen özü Juhayne diýen tayfadan 400 tane adam savare volakadan at bilen bile hemmet Medine'ye garşyn gelipdir. Fakat bir tayfa Juhayne'den 400 adam servat volakadany ata minip Medine'ye gelipdirler. Indi Hazret Ebu Bekir Siddiq leşkeri verecekdi ehli riddete. Emr ibn Murre diyen Juhan tayfadan fakat mın özü 100 tane düye getiripdir musulmanlara fakat kömek bolsun neyakadan 100 düyesini getirip Hazret Ebu Bekir Siddiq mını şol jenge gitjeklerin arasında tawzi edip pahş etýär. Şo wagtda Hazret Ebu Bekir Siddiq'in özü cihat perçemin alaqadany atyna minipdir. Hazret İbn Ömer radıyallahu anh aýtýär, Hazret Ömer'in ogly Hazret Ebu Bekir Siddiq özü jenge gitmeden sirim atyna minni. Teýýarlanakadan, gyljyn alakadan ehli reddet bilen jihada gitmäne Hazret Ebu Bekir Siddiq'in öz atyna minni. Hazret Ali radıyallahu anh Hazret Ebu Bekir'in atynyň nogtasyndan tutupdyr, saklapdyr da. Hazret Ali radıyallahu anh Hazret Ebu Bekir'in atyndan tutakadan saklap ila ayna ya halifete Rasulillah. Ey Resulullah'ın halifesi sen nirak baryan dipdir Hazret Ali. Aqulu leke ma qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevme Uhud. Hazret Ebu Bekir dargap baryan olmalla özü gitjek bolakadany. Aslında şu İslam naqis bolajak ýaly, İslam naqis bol qalajak ýaly bolakdan öz atyny minaqdan urajak bolýa. Hazret Ali saklaqadany ey Resulullah'ın halifesi sen nirak baryan? Men taňa Rasulullah aleyhisselam Uhud jengdäki aýdan gurrun näýdiň dipdir. Uhud jengde Rasulullah aleyhisselam Hazret Ebu Bekir ýanyna saklaýada, jeng meýdany iwermän ýanyna saklaýa. Men taňa Uhud jengde Rasulullah aleyhisselamyň aýdanyny taňa şu mahal aýdyň dipdir. Şim seyfek ve la tefci'na bi nefsik. Ey Ebu Bekir Siddiq, Uhud jengde Rasulullah taňa näme diýdi? Aleyhissalatu vesselam. Kılıcını jaýyna koy, kılıcını sal. Jaýyna koy, bizi özüň aýryp, bizi aramyzdan ýok edakadan bizi gynandyrma diýmedim Ebu Bekir Siddiq saňa Rasulullah aleyhisselam. Biz de buň saňa şunu aýtýäs, sen aramyzdan gitme, kılıjyň sal jaýyna, sen biziň aramyzdan gidip özüň biz bilen gynandyrma. Yani sen bolmasaň bize gyn ýagdaýla düşjek. Warji' ila al-Madinah fa wallahi la in fuji'na bika la yakunu lil-islam nizamun abad. Hazret Ali aýdypdyr, sen ýyzyňa ol, sen Medinede dur. Eger sen biziň aramyzdan gidasaň, onda İslama hiç wagtda bir nizam, düzgünlik gaýtalap dirilmer diýipdir. Rasulullah aleyhisselam aramyzdan gitdi, şu başymyza gelip duran zatly şu bolupdy. Sen eger aramyzdan gidip şehit da bolasaň, onda bir İslam bir nizama hiç wagtda girmer dipdir. Hazret Ali şeytirakydan Hazret Ebu Bekir Siddiq'i ýyzyna ewriye. Nagat şu nokteşi bir cihat barada pişmat musulmanlaryň zäfi dünýäň ýüzünde cihady terk edilenseň daşy. Yani Hudaý Taalaň bir farz-ı kifaya farz et goýan zady şu cihat. Hazret Ebu Bekir Siddiq bila fasile cihada garşyn gitjek bolýada. Şu mahal bir terk bolan zat musulmanly şu zäfe düşüp durallygy cihat terk bolansaň. Cihat diýdi hökmen kılıç alakadan uruşmak mıke? Cihat näçe form bolýar ýaş dostlar. Rasulullah aleyhisselam uly cihat, kiçi cihatdan uly cihada urluk diýär, jengden urluk gelýän wagtynda. Yani nefsimiz bilen biz cihad etmeli, mujahede etmeli ýaş dostlar. Nefsimizin haýewetin isleyen zadyn bitirmeli, görmeli Allah näme diye, din näme diye. Cihat şu. Hazret Abdullah ibn Mübarek rahimahullah adamları ıslah etmeden sirim cihad etýänmişdik. Umruni kafirli bilen uruşmana cihadın içinde vakf eden adam. Adamlar da ıslah etmeklik, ayş İslam'a bir
Gaw ahlaklı bilen ahlaklandırmaklyk, namazly etmek, edepletmek, şular da bir noy cihatdyr ýaş dostlar. Hazrat Abdullah ibn Mubarak bir wagt bir adam bilen ol adam da bir kılıksız adammışdyk, bedahlak adammışdyk. Hazrat Abdullah ibn Mubarak bu bilen yoldaş bolýa, hemsefer bolýa. Ol adam mundan aýyrşandan soňra Hazrat Abdullah ibn Mubarak narahat bolup oturypdyr. Hep narahat bolup hotxory edip özün dargadyp barýan bolmaly. Yani neki yoldaşlar aýdypdyr, "Nämeden şirim narahat? Illet näme?" Hazrat Abdullah ibn Mubarak aýdypdyr, "Şol adam bilen yoldaş boldum. Şonu biderek kılık batdy. Şol adam menden aýyrşdy, ol gitdi, emma şu biderek ahlakdy özü bilen alyp gitdi, şondan aýyryp başarmadym" diýip gynanýardy. Hey, bizim yoldaşımız var, 20 ýyllap yoldaş bolup ýaty. Häzir şon namazhan edip bilmeýän bolsak, biz de gynanmalla cihat taşy. Hey, bir dosyň ma, jany-jan dosyň ma? Ay, agdan akdam şoňa şeýit gören işiň dogurda edip. Cihat taşy. Hazrat Abdullah ibn Mubarak bir näçe wagtla bir bilen hemsefer bolanna şondan biderek kılıgy men aýyryp başarmadym diýip gynanypdy. 20 ýyllap bir bilen dost bolup ýöň, jany-jan dost bolup ýöň. Bilýän bir günäsi bar, bilýän bir haram ma, bilýän bir namaz okuymaýa, bilýän bir iştibasy bar. Bilýän bir zady bar, şo zat myň içersin dargadyp barýar, özün dargadyp barýar. Bir gezek de aýtmaýan da. Abdullah ibn Mubarak şuna gynandy. Wagt men şo bilen bir az muddet hemsefer boldum. Emma şondan biderek kılık aýyrmadym, ýene şol adam bilen gitdi diýip gynandy. Cihat diýeni şi. Bir wagtda Qazi Fuzayl Iyad rahmetullahi aleyh, alim adam, takwa adam, fazilatly adam. Harameynde ýaşaýamyşdyk. Gönen akadan bir muddet Mekke'de bolýamyşdyk, bir muddet Medine'de bolýamyşdyk. Yine Mekke-i Mukarrama gelýär, yine Medine-i Munawwara gelýär. Harameyniň arasynda ibadet edip takwalykda bir misal urulýan Fuzayl Iyada Hazreti Abdullah ibn Mubarak cihatda gezip gören adamda name ýazdyr. Şu biziň elimizdäki bir waraga ýal name ýazdyr. Oňa aýdypdyr: "Ya abidal harameyni law absartana la'alimta annaka fil ibadati tal'ab." Ey Fuzayl Iyad diýipdir. Ey harameynde ibadet edip gezip gören alim adam diýipdir. Sen eger bizi görsetdiň, biz kafirler bilen kıljalakadan cihad edip urşup görenlemizi görsetdiň sen diýipdir. Onu özüň bilerdiň, ibadetde özüň fakat ýöne ýadadyp ýöň diýipdir. Yani cihadyň arzyşyny belletjek bolýar. İbadet olakon zat, o da ol makamlı Fuzayl Iyad, emma cihadyň ullugyny belletjek bolýar. Sen eger bizi görsetdiň, biz cihatda gezip görenlemizi, onu özüň men harameynde ibadet etýän diýäniňi bulan hemmesini ýöne bir özüň ýadatmaklyk görerdiň sen diýipdir. Men kana yahzibu khaddahu bidumu'i fenuhuruna bidima'ina tatakhazzab. Haýsy bir adam diýipdir. Şi ýangyny ýaşy bilen, gözüniň ýaşy bilen boýaýan bolsa, zinetleýän bolsa, renkleýän bolsa, biz men ýanymdaky ýigit oglanlar mujahitli ellerini kıljalyp kafirlaň öňünde durýarlar. O tada ağlap ibadete meşgul bolup ýanaklaryny ýaşlary bilen boýaýan bolsa, biziň ýigitlerimiz we kafirler bilen uruşup, şu ganlary bilen şu bokurdoklaryny janlaryny berip ganlary bilen boýap ýörler diýipdir. Siz hem oýnak gezip gören näme diýipdir? Namasynda ýazakadan. Ýanaklaryňyzy ýaşlaryňyz bilen boýaýan bolsaňyz, biziň ýigitlerimiz we cihatda kafirler bilen şu bokurdoklaryny merakadany, damaklar salnakadany, boyunlaryny ganlary bilen boýap gezip gören ýigit oglanlar we biziň ýanymyzda diýipdir. Yani cihat hökmen kafirler bilen uruşmakda, elinden gelýän hytmaty ýanyndaky dosyň elini tutmak cihat. Özüň öz haýhewesiň ýerine düşmäni aýşy diýäniň bolmar, Allah'ın söýmeýär diýip öz nefsine öne geçmek şu bir cihat musulman dogolla. Biziň ulakon müşkilimiz şu zamanada zafi intiqali iman maşymat bizde. Özümiz gawlykda ýaşaýarsa, şuny intiqal bermeli biz öz hagajyklarymyza, öz eserlerimize, öz dostlarymyza, bile gezýärlerimize. Şu imanı biz intiqal vermeli ýaş dostlar. Biziň ata-babalarymyz bize getirýärli. Inniki nesille näzire bolup barýar? Inniki oglanlar näzire bolup barýar? Näme hedef bilen bolup barýar? Bir öz gowluň bilen,
aýtmaň bilen, ýa feeliň bilen, öwünni bir etmäň bilen ýagşy zatlary. Biz imany intiqal bermelişmal ýaş dostlar. Dine hytmat etmeklik ýaş oglollanky muassirrak bolýar nisbet be ahun ýa ahuny meňdeşlerden, geyimtellerlerden ýaş oglollar sen işleýän kargaňda, bolýan bazaryňda, okuýan danışgaňda her ýerde bolsaň diniň täsiri, dini ýürtmek, intiqal vermeklik ýaş oglollardan muassirrak bolýar şu zamanada. Resulullah aleyhisselami Ebu Cehl ýal kafirlaýdanna qad afsada şababana. Bizim jawanlarymyz fasid etdi diýakydany Resulullah aleyhisselam jawanlardan istifade etýärmişdik. Qad afsada şababana şu Muhammed bizim jawanlarymyz fesada çekdi diýip aýtýarmışdyklar. Sahaba diýilenne 60 ýaşyndaky 70 ýaşyndakylar daha 14 ýaşyndaky 12 ýaşyndaky 16 ýaşyndaky Hazreti Mus'ab ibn Umeyr 16 ýaşyndamışdyk. Resulullah aleyhisselam Medine hicret etmeke bir yıl önce iýerýär. Görüň jawanly, nojawanlyň nüfuzyny Resulullah aleyhisselam Mekke'den Medine hicret etmedinden bir yıl önce Hazreti Mus'ab, Hazreti Sa'd diýen sahaba bilen iýerýär, Medine sahabalar bilen. Bir yıl sonra Resulullah aleyhisselame sataşýar. Ya Resulullah, Medine'de kakılmadık gafi, kulağına İslam eşitilmedi, kulak koyan nedir ya Resulullah? Medine'de her ev olsa İslami eşitirenlerin, her gafi olsa çalanların, her kulak olsa İslami Muhammed Peygamber eşitirenlerin. Bir yılın içinde Medine'nin dünyasını Müslüman etmeye uğurluk kaydıptır. Resulullah aleyhisselam barmaqa zeminen amade ediptir. Hazreti Mus'ab ibn Umeyr qad afsada şabamada, bizim jawanlarymyz fasid etdi Muhammed diýemisler. Näme jawanyň himmeti, nüfuzy kärräk bolýar. Ýaş dostlar, bir tafawut bolmaly. Öz çağajyklarymyza, öz dostlarymyza, bile gezýärlerimize ay sen de maňa bidatlar aýtýanmy, degme diýsin, haky baýat kabul etmeli bolar. Sen ýüzüňe şaýat şotada, ay sen de bidatlar aýtýanmy diýsin, sen gulakydan zyksaw. Öýe barandan soňra yatyp bilmer, ol hak oň ýüregine oturýar da baýat oturmaly. Ol hak baýat tejelli etmeli. Sen aýdanda sen ýüzüňe şaýat ay sen de bidatlar diýen diýsin ha. Hay bir ýaş oglanyň biri aýtýar da. Şu namazy Zenanam öýde okuýatdy, çağajygym aýtdy. Däde sen ne namaz okuýmaýan diýdi. Yer açylmady, men girmedim diýdi. Hak haşy we hak bir oglanjyk aýdypdy ha. Emma hak bolandan soňra olokon adam yer ýarylmady, men etegine girmedim diýe. Hak baýat ýürege oturmaly, baýat agyrlyk etmeli. Ýoldaşyňa aýt. Ol sen ýüzüňe şaýat durakydan bir zatlar diýsin ha. Emma öýe barandan soňra ýatyp bilmer. Öýe barandan soňra o hak ony baýat basmaly bolýar. Bir intiqal, zafi intiqaly iman köfelipdir. Näzir bolýar ýaş dostlar? Günmügün kafirli örtünüp barýar. Günmügün kafirli hijabe giyirip barýar. Günmügün kafir zenanaly puşeşli bolup barýar. Günmügün näme diýip musulmanyň zenanalary, musulmanyň çağajyklary, musulman zenanaly günmügün hijabdan çykyp barýar. Nämeden şiremşi? İntiqaly iman zafa. Bir ene barya öz gaw muhaccebe walaqadany. Ýanyna gyzy barya eneň wezifesi, intiqal ver. Saňa näzir şol simak, şol libasa sen salypdyr eneň. Sen de wezifeň bir tafawut bolmaly. Dinlen sirin bir tafawut bolýar ha. Emma oglanlarymyzyň tähsilaty barada, oglanlarymyzyň şogly barasynda biz bir tafawut bolmaýarsa, behterin medaresler gözleýäs. Bula inkar edildigde ha, oglanyň dünýä ahiret pişreftinde bolmaly. Ne fakat dünýä. Kıyamatda senden algyl bolmasyn, kıyamatda sen ýakaň tutmasyn. Kıyamatda bir ewlatla bolýar diýe, şu enatasynyň ýakasyndan tutakydan şu barmaklaryny bokurdağından yaralap enatasyndan ýawyşakla diýe. Näme diýip sen bize din aýtmadyň diýakydany. Oglanlarymyzyň dünýäsini gözleşimiz ýaly dininde gözlemeli. Şonu biz beraber etmeli ýaş dostlar, eçerlemizden başlaýlyň, eçerlemizden. Ay şu zat dogrumuşdyk, şu zat dogry dämişdik. Şundan melek bir sünnet öýümizde diýerildiýiň. Gel gazadan önce elimizi hemmämiz ýuwaýlyň. Şu bir sünnetçi. Gel nahari mäkak hemmämiz elimizi ýuwaýlyň. Nahari bollukmy ýene elimizi ýuwaýlyň. Bir sünneti diýerildiýiň we bir bernamala günne intiqal vermeli imany biz. Mu'min musulman da golla. Ye din bizim namusumuz dämi?
din bizim namusumuz da. Her bir adamı içerik salınmaya näme adamın namusu var içeride. Her bir adamı içerik salınmaya qaw dikkat edelim yaş dostlar. Her bir adam içerik salmaya näme namusumuz var içeride değil ya da. Her bir zatlar da içerik salmaylyň. Din bizim namusumuz da bir tofor filmle var, bir tofor serialle var. Hedefi sen dinin tahrip etmek. Hedefi esası bunyanı hanavadan tahrip etmek. Hedefi amuziş veriyen zadi tamam bir bendobarini revaç vermeklik. Din bizim namusumuz da näme dip atdi etýäs. Bir garibe adam eşerik salmaýas namusumuz var dip. İçeride de dinimiz var. Zinana oglanjyklarymyzyň dini var dämi? Bir tofor seriallar var ki dinin aleyhine işlepdi, salma içeriğinden. Din bizim meger bizim namusumuz dämi? Bir batıl zatlar revaç berýär. Dinimizin aleyhine bolýan zatlary salmaýlyň. İmanı güýçlendirmek bernamamyz bolsun ýaş dostlar. Bir-birimizin elinden tutmaklık da cihattır ha. Hazreti Ebu Bekir Siddik eyyem cihada teyyarlanıyor. Bizim zafimiz şu cihat ilerini hükmen kafirle bilen uğraşmak da. Şu nefsimizin önüne geçmek cihattır. Bir-birimizin yoldaşımızın elinden tutmak şılı da cihattır. Hazreti Malik Dinar Besren hiyaballarına giyice karanlığın içinde Hazreti Malik Dinar bar yanına. Bir adam örptür hiyabanın kenarına serhoş volaqadani yıkılıp yatanmıştık. Bu adam şol yatan yerine ağzından qatıra hafası bağışlan damp duran yağdayda şol döwrüň nada islendirip duran hafasıň is alıp duran yağdayda yankı serhoş yatan adam Allah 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 deyip yatan bolmaly. Hazreti Malik Dinar kuddise sirruh barıptır vaq başyňa döneyin. Vaq gözüňe döneyin. Şu ağzın bilen Allah'ın adını getirmesene deyiptir. Bu hafa ağızdan mübarek Allah'ın adını çıkarmasana. O adam yine yatan yerinde Allah, Allah, Allah deyip yatan. Hazreti Malik Dinar şol hafa ağızdan Allah'ın adı çıkıp dudiyakıdan zıdamandır. Devrewe yörtakıdan bir küyde su taf getirakıdan yankı adamın ağzına uyuyam olmalı. Ağzın çayıkakıdan, ağız vurun yuvakıdani arasalaptır. O adam da Allah, Allah deyip yatan. Heyinne ağzın arasalanını, ağzından inne Allah çıktı yakıdan gıynanık gidiptir. Şol Allah'ını ağzından çıkarıp duran ağzın çayıkıştırıp yuvuştırakıdan arasalaptır. Öýüne var ya Malik Dinar yatya bir ses eşitipdir. Ey Malik Dinar, sen ol adamın ağzını bizden süreyim arasaladın. Sen eden ihlasın hormatını şol yatan adamın yüreğini biz senden süreyim arasaladık. Sen şol adamın ağzını bizden süreyim arasaladın. Hafa ağzından Allah'ın adı çıkmasın diye bizden süreyim arasaladın. Biz de senşi edeni işin hormatına senden süreyim ol adamın yüreğini yuduk, yüreğini arasaladık deyiptir. Hazreti Malik Dinar erti namazı mescide geliyor, karanlığın içinde guşede, ol giyice serhoş yatan adam guşede ağlap Hudaya yalvarıp dua edip, yaxşı adamlardan mol tövbe etipdi. Her zire, her yağdayda olsa da şiminsin doğrulayın, can nosum gelsene namaza, can nosum yor bir kelas va, yor bir vağız va, yor cımğa va, elinin tutup bir ekitsen, Huday Taala senşi etýän ihlasın hormatına Allah yürekli Allah'ın eline, Allah'ın yüreğini ewürük göberer inşallah. İhlas bizden gerek, qalany Huday Taala hidayet Allah'ın elinedir. Ve her hal Hazreti Ebu Bekir Siddik cihattan süreyim teyyarlanakadan atsına minye Hazreti Ali radıyallahu anh ey Ebu Bekir Siddik sinna gidatın inni bin nizam hiç vakta doğrulanmar sen Medine'de kal liyakadan Hazreti Ebu Bekir Siddik'i Medine'de kaldır ya. Gelecek celesede inşallah ceyşi yani leşkerleri bir 11 tane sepah edakadan 11 baş velilakadan Hazreti Ebu Bekir Siddik ehli reddeti veriyor ve içindeki dersleri bilen gelecek haftede hizmetinizde bolar inşallah. Bir celesedeki bolan mevzulu insanın olukon düşmanı şeytan ol
şeytanla nabud etyen, şeytani zäfi düşürýän zat insan imanına taqwiyet bermeklik. Kur'an-ı Kerim okuymak şeytanı horlaýanmışdyk. Bir de şi hükmen şu bernamamyzda goýaýlyň. Ilimizlerde ya özümüz bir bernama goýakydany şu estağfirullah'a, başga zikirlere dilimizi öwrenşdirýäň. Maşina minýän nagat bir forsatleňma. Özüm bir görýän, bir mesiriňe barýançaň nagadar estağfirullah aýdyp dursaň. Şu gözüňe görnüp dursa, şu zat sen aýtmaklaňa sebep bolar we şeytanyň da zäfine olakan bir sebepleň biri. İkincisi bir-birimize imanı intiqal vermeklige sebep bolýlyň. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala içerde daşarda fezai mecazida kulak asýarlar, Türkiýede işleýän oglanlar ya beýleki ýurtlarda eýnisi cemaatly oturşýaly biz de ýuşakadany wagzlar dinleýäs, kulak asýas, Hudaý taala ol ogallara da kuwat bersin, nirde bolsa janlar sag bolsun, Allah olan ýarlary bolsun, Hudaý taala kesiplerine, ırsgallaryna bereket bersin inşallah. Eçerde daşarda ihlas bilen kulak assalar, ötelleriniň ruhlary şat bolar ýaly bir elhem 3 ihlas okuyup dua edersin inşallah. Okuy berin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.